Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi kema yenbaghi li celali vecihihi ve azimi sultanih. Allahümme salli ve sellim ve barik ala abdike ve nurike imamil muttakin seyyidil murselin senedina şefi'ina Mevlana Muhammedin nebiyyil ummiyyil emin ve ala alihi ve ashabihi ve ensarihi ve etba'ihi ecmain. La es'elukum aleyhi ecra in ecriye illa ala rabbil alemin. Allahümme veffikni li beyani ma yehtacul hazirune ileyhi ve ma yasluhu ahvalehum. Ilahi ente maksuduna ve ridake matlubuna fe'atina kullena mehabbeteke ve ma'rifetek. Beýik Allah tebarek we taala taat-u ibadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy lutf-u keremi bilen kabul edip, diniňizi, dünýäňizi, ahyratyňyzy abat etsin. Eziz Watanymyzda mydam aman-emniýetlik ýöräp, mähebbet, agzybirlik ýöräp, ak iman, ak yslam, ak mezhep akydamyz ýöräp durmadan Beýik Alla aýyrmasyn inşallah. Imanly musulman türkmen doganlar! Resulullah aleýhissalatu wessalamyň sahabalary, ýarlary, Pygambary görüp iman getirenlere sahaba diýilýär. Pygambarymyzyň sahabalarynyň bir toparynyň barnamasy, bir ýörütýän ýollary barmyş. Iki, iki nefer bolup, biri-birlerine sataşanlarynda, aýtda, gurbanlykda ýa didarlaşýarlar bärde, ýa bazarda gowy gürrüň gyzyp-da, biri-birinden aýryşjak bolýaň-da, gürrüň tamam bolýar, bolýa, hoş onda diýilmeýärmi? Şonda şo bendele biri-biri bilen hoşlaşjak bolanda, biri Sure-i Wel-Asr okaýanmyş. Teberrük okap bereýin. Iza iltakaýa we arada en ýeteferraka gara'a ahaduhuma surete wel asr sümme sellem ahaduhuma alel ahar sümme teferraka. Keza fiş şuab lil Beýhaki. Hoşlaşjak bolanda hamana biri Auzu billahi mineşşeýtanirrajim Bismillahirrahmanirrahim Vel asr innel insane lefî husr Illellezine amenu ve amilu's-salihati ve tevasav bil-hakki ve tevasav bis-sabr Allahu Ekber hoşanda diýýärmiş. Içinde manalar kän bolansoň, gysgajyk şu gün biz gerek gürrüňimiz Vel asr fakat deslapky kelimesi Vel asr Vel asr Allah zaman menen and içipdir. Wal asr, ikindi wagt diýdigi-de bolýar we bir manasy zaman, dehr diýdigi arap dilinde umumy zaman aýdylýar, dehr. Emma asr, wal asr, seň bir ömrüň, bir müddet zaman, hamany ikindi bilen agşam ara, ýa bir on ýyl, ýa ýigrimi ýyl, ýa elli ýyl, seň bir müddet ömrüň hesap hamany. Wal asr, Alla seň meň ömrüm bir müddet zamanly bilen and içýän diýipdir. Mekun ömr zaýe be efsus-u heýf, Ke fursat eziz est wel wagtu seýf. Hezreti Sa'di aleýhir-rahme beter ýerine ýetirip aýdypdyr. Mekun ömr zaýe be efsus-u heýf, Ke fursat eziz est wel wagtu seýf. Ömrüňi haýp-huýp bilen geçiräme diýipdir. Aý mal-garamma, aý ýetişema, aý şi özüm karmen. aý özüm karger, aý özüm kasyp, aý bir zat diýip, özüňi aldap ömrüňi geçiräýme diýipdir. Bir dinden, diniň bernamasyndan bir Hudaý tanymak, Hudaýyň dinini tanymak bernamadan paýly boldy gel diýipdir. Ke fursat aziz est wal wagtu seýf. Eý jemaat, fursat, fursat aziz diýdigi arap dilinde näme diýdigi? Aziz diýdigi sylagly, aziz, ezzetli diýdigi-de, emme bir manasy heý bir az diýdigi-de. Aziziň bir manasy arap dilinde heý bir az diýdigi. Fursat heý bir azdyr-ha diýipdir. Az bolansoň-da aziz bolýar-da. Wal wagtu seýf, Wagt, zaman şemşirdir, gylyçdyr diýipdir. Gylyjy sen eliňe almasaň, o seni diýdim-diýdim etýärdir. Ýagny sen öz gije-gündizlik wagtyňy bernama döküp wagtyňy eliňe almasaň, wagt, şu zaman seni garradyp dargatyp barýar diýdigi-de. Zaman şemşirdir, gylyçdyr diýipdir. Gylyjy sen eliňe alyp, bernamerizi edip tike-tikelemeli. Ertir bilen bazaryma giderin, boş wagtymda Kuran okaýaryn, öýe gelemde bir bäş dagy zikre oturaryn, jumga gün agşamlarda hamana mübärek sirä gelip ýetişerin, günde ýarym sagat Kuranymy okaýaryn. Ýa din adamlary aýdýar, sahabalar dagy, günde bazardan gelemde bir Kuran açýas diýýär. Okymasaň dur açyp, iki dagyga, üç dagyga, beherhal özüňe bir bernama goýmaly-da. Tä şu fursatiki elden birdenine gitýä we birdenine adam görýä gabryň içinde ýaty. Eý jemaat ýeke ýaty. Eý jemaat gowuşyp duran äri heleýi oglan uşagy hoşlaşyp gaýtýa, hoşlaşyp gaýtýa. Eý birniçe gün soňram aslan ýada düşenak. Birniçe gün soňram bu külli bernamasyndan çykýar. Oňam ýene galýar özüň imanyň, ameli salyhyň Hudaýyňda. Ýene galýar özüň imanyň, ameli salyhyň Hudaýyň. Bir müddet wagt bar-da, şo hemmämiziň bir müddet wagtymyz men bir Resulullahyň zendiginamasyna girmäkäk wagt alsa-da bir gerek mukaddemede. Hemmämiziň bir muddet muaýýanämiz bar. Birnäçämiz şaýat bir hepdä çenli bolsun, birnäçämiz bir ýyla çenli, birnäçämiz 50 ýyla çenli bir belli muddetimiz bar. Kafir musulman ne bilýär şony. Adam aldanar, neýinki ömrüni şo durşuna heder berer. Adam ömrüniň içinde aldanar, neýinki ömrüniň şo durşuny biderek Alladan daşlyga berer. Indi gel Resulullah janyň derman gürrüňini gör, şu gürrüň nämä gerekdigini aňarsyň, doganjygym özüňden çürim eşit, özüň ders al, başga gelin-de bolsa, gyz-da bolsa, ýa beýleki kefiň düşünajak, gulak asajak bolsa, Derman zindigide mana gürrüňlerdir, kaş hemme doganjyklarymyz şeýle gürrüňleri şuňky gürrüňde eşitseýdilerdä. Allah iki dünýäňizi abat etsin. Wefdu beni Abes Wefdu beni Abes Wefdu Beni Abes Beni Abes taýfasy Pygamberimiz 62-nji ýaşa baranda Medinäge musulman bolmaga geljekler. Şu gün şo gürrüň. Beni Abes diýen taýfa Pygamberimiz 62-nji ýaşa baranda biz-de musulman bolaýlyň diýip kerwen bolup gaýtýarlar. Beni Abes taýfa Hezreti Halyt Nebiň taýfasy. Inşallah ahyrynda gürrüň geler. Arap taýfalarynyň biri. Hezreti Halyt ibn Senan Halyt Nebi taýfasy. O gürrüň häzir dursun, eý jemaatlar. Beni Abes taýfasy Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam şu mahal Medinedemi Mekge-i Mükerremedemi altmyş ikilenji ýaşynda. O belli zat Medine-i Münewwerede. Sekiz ýyl, dokuz ýyl mundan ozal Mekge-i Mükerremededi, tä mübärek 53 ýaşa barýança. Şu Beni Abas taýfa bilen Pygamberimiziň bir gürrüňi bar. Mekgede ka Beni Abas taýfa gelende Pygamberimiz şulaň öwlerinde oturyp dine çagyrypdyr. Kuran okyp beripdir. Bular-da gulak asmandyrlar. Onuň içinde Meýsere diýip bir gowy oglan barmyşdyk, ýaş oglan. Ol aýdypdyr, okyp bereýin teberrik. Üýşüp oturanmyşdykda-da, Mekgede Minäde daş atylýan ýerde. Resulullah jan-da 52, 51 ýaşyndaka Mekgede kaşylaň ýanyna baryp, Eý jemaat, şeýle Kuran bar, Allaň kelamy bar, Hudaý meni pygamber edip iberdi diýip aýdyp duranmyş-da. Oňam bir ýaş oglan, jowan oglan Meýsere şolary aýdypdyr. Ahlifu billah lew saddakna hazar rejul. Eý Beni Ebes taýfamyz diýipdir. Eý şul adamyň agzyndan nur çykýar diýipdir. Geliň şuňa iman getireýliň, şuny öz goşumyzyň, ýükümiziň orta arasynda goýup, öz ilimize äkideýliň, şuny gollaýlyň. Dünýäni aljak-ha şul adam, şu pygambardygy hak-ha şuň diýip, bir ýaş oglan kepläpdir. Oň kepinde pygambarymyz-da eşidipdi we kowmy-da eşidip. Oň kowmy aýdypdyr, ozal geçendir bu gürrüň. Da'ni ank, la tuarridna lima la kibele lena bih. Meger biz Mekgä şundan üçin geldikmi, otur-eýt ýaş oglan diýipdirler, ýaşuluraklary. Saňa ýetmändir diýipdirler. Oň pahyr oturyberipdir, Resulullah jana aýdypdyr, Kowmum edenak, ýogsa men-ä saňa musulman-da boljak diýipdir ýaňky ýaş oglan. Gysgarak geçeýin, ozal şon geçdi bi. Oňam olar öz obasyna il-gününe öwrülipdirler. Ýolda bir ýehudi alyma sataşypdyrlar, jöhit alym adama. Oňa ol ýaş oglan diýipdir-de, Eý, taýfamyz, eý, kowumym diýipdir, jan şu alym ýehudiden soraýyn-la, bilýändir şoň pygambaryň pygambar däldigini. Oň alym ýehudiň ýanyna baranlarynda, Gül şu şijremi? Hawa. Şol Mekgedäki adam ýörýände şijre ýörýädimi? Hawa. Onda. Iýip içende şijirek iýip içýädim hawa, keplände şije kepleýädim hawa, öwrüläň bardaň musulman bolagaň diýipdir. Biz ýehuda oňa häsudy ýetjek musulman boljagymyz heňňir az oňa diýipdir. Haky çykýan bolsaňyz öwrüliň yzyňyza diýipdir. Oňam ol Meýsere aýdypdyr, Heý kowmum diýipdir ol ýaş oglan, eşidip durus öwrüläýliň-dä diýipdir. Heý nygmat bar-ha şu mahal diýipdir. Oňam içinde bir ýaşulurakly aýdypdyr, Aý diýipdir, indiki ýylda geleris Mekgä, ýylda gelip bäs-ä diýipdir, indiki ýyl gelemizde sataşarys diýipdir. Indiki ýylda gelip bilmäni, soňram-da galyp şu gürrüň, on ýyl üstünden geçipdir zamanyň. On ýyl üstünden geçdi. Zamanlar geçdi. Döwranlar aýlandy. Resulullah aleýhissalatu wessalam Medine-i Münewwerede ahyr ömrüne ýetdi. Beni Abbas indi biz musulman bolaýyl diýip otyr. Şo taýpa aşyk. Hi habaryň ýokmudyr? Bu dünýäniň myhmany sen. Azykaň teýýar kyl, kerwen çekilmezden burun. Aý Magtymguly şan gowy aýdýar. Saňa maňa aýdýa, Hiý habaryň ýokmudyr? Eý seň habaryň ýokmy diýipdir. Hiý habaryň ýokmudyr, bu dünýäniň myhmany sen. Biz-ä myhman bu dünýäge. Myhmanlygymyz beter belli-ha. Eşidýänsiňiz bir çagajykly düýn dünýä gelýä, şu gün dünýeden geçýä-de. Hiç zat tanýanaka häzir. Enesiniň göwresinde dokuz aý durýa, dünýä gelýä, düýn dünýä gelýä, şu gün dünýeden geçýä. Ýagny bir günlük myhman iş. Bir topar çagaly bir aýdan dünýeden geçýär. Bir topar çagaly bir ýyldan dünýeden geçýär. Bir toparly bir ýaşynda dünýeden geçýär. Bäş ýaşynda ýa kän ýa az-da. Hiý habaryň ýokmudyr, bu dünýäniň myhmany sen. Azykaň teýýar kyl. Azukaň, goşuň teýýar bolsun, gabyrda gerek zadyň, kyýamatda gerek zadyň, kerwen çekilmezden burun. Sen-de kerweni oklakana, ýör gideýli, aziz jemagatlar, jynaza bar diýilmäkä teýýar bol diýipdir. Zaman geçdi. Eý jemagat, ýaňky Meýsere pygambarymyzdan sorapdyr. Wah, ýa Resulallah, men şo gün musulman boljakdym diýipdir. Häý, o bir birnäçe adamyň kefeňlap galdym-da diýipdir. Ýa Resulallah, bir togarly ölüp gitdi, ona näjele bolarkam diýipdir. Ölüp gitdi, Hudaýyň gaharyna düşdüler, tamam bolupdyr. Fursatlary elinden gitipdir diýipdir. Kafir bolup dünýeden geçipdirler diýipdir. Düýn-de öňňin bir ýaşajyk oglan, Allah towfyk hidaýatda saklasyn, ýanyma gelip aýtýar, Iki dünýesi abat bolsun, men birniçe Resulullahyň zindiginamasyndan eşitdim, din nämedigini tanydym diýýär. Hamana 22, 23 ýaşynda oglan-da. Din nämedigini tanydym, indi Elhamdülillah falan wagt bäri men namazyma gaýym diýip aýdýada. Elhamdülillah, ýöne bir bäş ýyl, alty ýyl wagt geçipdir furseti. Ýene Allah maňa fursat ba, ömri ba, jubran edeýin diýse başarýada. Emma bir tor adamyň furseti geçdip, din tanyman ýere giden näme bolmaly? Pursat barka, wagtyke Şu mahal il-günümiziň içinde-de bir topar gelinler, gyzlar ýa sowatly, tähsilkerde adamlar bar. Ýa sowatsyz. Çyndan bilýärler-ha şu yslam dininiň dünýede ahyr gerekdigini. Ýöne güýmenip kesipärler-de. Bir azajyk ýüreklerine ferman berekana dine girseler, gowy adam boljaklar-ha. Aýlap bilenaklar-da şony dine garşy. Bir topar dag pahyrçyklar beter aňsat sada bahana bilen, birje heleýiniň ýüzüne galyp, äriniň ýüzüne galyp, Aý men indem beýlek din, dindar adam boljak diýýämalla, ýa ogul-gyzyndan utanyp, öz balasyndan, ýa öz ene-atasyndan, öz içerisinde-ha, şondan çekinip, dindarnamasyndan galyp ömrüni geçirip barýar. On ýyl geçdi Beni Abes taýpasyna. Aý bir baraýyn diýip indi musulman bolmaga gelipdirler. Geleýliň näme gürrüň bolupdyr. Eý, aýlaw-dalaw zaman, bir toparlar geçdi, bir toparlary bar. Näçe bölek-bölek bolup gelipdirler, musulman bolup gidipdirler. Olaň aralarynda bolan gürrüňi Biz-ä taryh kitaplarda görmedik, emme şo Beni Abas taýpasyndan üç nefer gelipdir, şo gürrüň Tabakaty Ibni Sa'd diýen alym adamyň kitabynda, dogry müň ýyl mundan ozal düzülen bir kitap bar, bagyşlaň 1200 ýyl mundan ozal, Tabakaty Ibni Sa'd diýe bir taryhda bir ökde adam, şoň kitabynda we bir-de Zädül Maad Ibni Kaýýymyňky şolarda şu gürrüňler bar. Indi göreýin näme gürrüň. Hemmämize gerek gürrüň. Kadime selâsetu nefer min Beni Abes ilâ Rasûlillâh sallallahu aleýhi we sellem. Beni Abesden üç nefer oba il-gün taýpasynyň tarapyndan derman Resulullah jana gaşyn gelipdirler. Ohm salamlaşyp, hal-ahwaldan soňra, Ýa Resulallah, biz-ä ulukan sorag bilen geldik diýipdirler. Aýtyň, diýipdir Resulullah jan. Innehu kadime aleýna kurrauna, teberrük okyp bereýin, fe ahberuna ennehu la islame limen la hijrete leh we lena mewaşin we emwal hiye maaşuna. Ýa Resulallah diýipdir, bize bir adamlar geldi, şu dinden habary bar adamlar, musulman bolan bar oba-garamyzda diýipdir. Ýöne bize düşündirdiler diýipdir, her kimiň musulmançylygy çyn bolsa, Medinäge göçmeli diýip bir gürrüň aýdýarlar. Şo öz oba-garaňda musulman bolup gezseň, kabullä diýilýän gürrüň bar diýipdir. Fe in kâne lâ islâme limen lâ hijrete leh, bi'nâhâ ve hâjernâ. Çyndan şeýle bolsa, mal-garamyz satakana gelajak. Ýa Resulallah, biz beýle mal-garamyz bar, göçüp gaýtmag-a kyn diýipdir. Ýöne, çyndan göçmesek, Medinäge gelmesek, kuç etmesek, hijret etmesek, yslam dini kabul dä boljak bolsa, mal-garamyzy satyp Medinä göçüp geljekden diýipdir. Emma bize düşündiriş berdiler, Medinäge göçüp gelmeli diýip. Näme Kurany Kerimde Innellezine amanu we hajeru we hijret etdiler. Medinä göçdi diýýän gürrüňmi? Resulullah aleýhissalatu wesselam derman seçipdir, dürdäne seçipdir, hokum seçipdir. Derman dür seçýänleň başy-da mahlukda. Indi olar aýtdy, Biz mal-garamyzy satyp göçüp gelmeli, oha-da göçüp geljek diýdiler. Fekale sallallahu aleýhi we sellem, Ittakullaha taala haýsu kuntum, felen ýelitekum min a'malikum şeý'a. Her ýerde boluň diýipdir, imanyňyza, diniňize gaýym boluň diýipdir, Medinä göçmek şert däl diýipdir. Her ýerde boluň diýipdir. Türkmen diýarynda, Fars diýarynda, Hind diýarynda, Efriga diýarynda her ýerde boluň diýipdir. Ittakullaha taala haýsu kuntum. Bazarlarda bolsun, karhanalarda bolsun, danyşgalarda bolsun, ylym okulýan ýerler bolsun, Mesane işlenýän ýerle bolsun, zat bejerilýän ýerle bolsun, Allany ýada salyp geziň, Hudaýyň halalyny halal we haramyny haram bilip geziň diýipdir. We Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň başga bir ýerde derman aýdan sözi bar, La hijrete ba'del feth. Mekge feth bolandan soňram hijret ýok diýipdir. Şol Mekge feth boldy, Mekge yslamyň eline düşdi, indi Medinäge göçüp gelmek lazym diýip bolmaýar. Her ýerde bol, imanyňa gaýym bol. Ondan çürim fykh Hanafyda beýik ulamalar aýdýar, Her ýerde bolsaň dine gaýym bolmaly, la hijrete ba'del feth, Pygamber aýtdy, Mekge Pygamber aleýhissalatu wesselam aýtdy, Mekge feth bolandan soňran Medinäge göçmek lazym däl diýdi. Fykh Hanafyda aýdýar, emme bir adam bir ýerde bolsa, Namaz okap bilmese, gurbanlyk çalyp bilmese, din ýüze çykaryp bilmese, ýelzemuhul hijra, onda din ýöriýän ýere gaşyn göçüp gitmek lazymdyr diýip aýdýar. Bäherhal bu gürrüň üstünde bir mahal durjak däl. Ol adamlar biz göçüp geleýlimi diýipdirler, Pygamber diýipdir, aleýhissalam, her ýerde boluň, diniňize gaýym boluň, imanyňyza diýipdir. Mekgeýi Mükerreme feth bolandan soňram hijret ýok diýipdir. Hijretiň asyl lugaty manasy biz kuç etmek diýýäs-de, bir ýaňa göçmek diýýäs. Ýok. Hijretiň lugaty manasy bir zady äpbermek, bir zady ýigrenmek. Ow, bu taý maňa bolmaýar, men bu taýdan göçjek diýmek, ýigrenip göçmegi hijret diýýärler. Ow, men bu hyýabanda ýaşasam, men bu şäherde ýaşasam, meň oglan-uşagym ýene on ýyldan özüm dinim hatara düşüp barýar, ýok, men o şähere göçjek, men o hyýabana göçjek, şuň adyna hijret diýýärler. Şot-şot çaýyny diniňe gaýym boljak bolup, ýigrenip, Uf, boljakýa diýip, taý darykdyrýa diýip, azan-kamat dogry sesli eşidilenak, näme edilenak diýip-de gaýym durulsa, şoňa o hijret diýilýär. Eý, jemagatlar! Pygamber aleýhissalatu wessalam kyýamatda çenli şu barada bir derman gürrüň aýdypdyr. Bir, iki, üç, dört bölekde men hyzmatyňyza ýetireýin. Kâle sallallahu aleýhi we sellem, Elâ uhbirukum bil mu'min? El mu'min men âmenehun nâsu alâ emwâlihim we enfusihim. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam Mu'min kim, Muslim kim, Mujahid kim, Muhajir kim dördüsini açyklap aýtmaýynmy diýipdir. Allahumma agfir lil mu'minine wal mu'minat wal muslimine wal muslimat diýmeýäsmi? Mu'minine, mu'minat, muslimine, muslimat derkul manasy bir. Hemme Pygamberimiz derman açyk aýdypdyr. Mu'minin diýdigi, mu'min diýdigi bir adamdyr, Men âmenehun-nâsu alâ emwâlihim we enfusihim. Hä, o-o imanly adam palanymy? Malyň bolsa goýuber, janyň bolsa goýuber, namysyň bolsa goýuber, hyýanat etjek adam däldir. Mu'min şodur diýipdir. Gaýgysyz bol diýipdir. Hiç gorkup ýörme diýip, adam bolsa mu'min şodur diýipdir. Bulam mu'miniň manasy. Muslim kim? Men selimel muslimune min lisanihi we ýedihi. Wal muslimine wal muslimat diýýäs-de, bir adam şoň dilinden halk rahat, şoň elinden-de halk rahat, awuly yzaly kefi bolsa musulman kamil däl diýipdir. Muhammet pygambaryň kefşi. Aleýhissalatu wesselam. Geçene metelek aýdyp, geçene yza berip, her bir agybaty biderek zatdyr. Geçeni masgara etjek bolup, geçeni kiçeltjek bolup, awuly kep aýt, ýa eli bilen, ýa dili bilen. Ol musulman kamil däl diýipdir. Musulman elinden, dilinden rahat bolmaly. Hemsaýasy, Bir adamlar bardyr, bir hemsaýalary bardyr, ýa bir ad, ha şaýat hamana şumal şu wagzy-da hamana aýdýan bir ýerde bar, ýa ştada bar, näme ýatyrmadyňyz ki, din barnamasyna myzamçylyk diýilýän däldir. Din barnama iki hamana gije-ha gündiz däl boljak bolsa myzamçylyk däl ahyry. Ohm şu gürrüňden istifade edip-de, we ahunyň özi myzahym bolup dur diýilse, ol dine beraber gelip otyr, o galat gürrüň. Zeptini pahşda goýmak, öz bir aheňkleri galdyrmak seslerini ýa hemsaýalaryny birnäçe yzarlaba, özi belli zatda hemsaýaň yzarlary. Ýa il-günüňe myzahymçylyk bolmak, ýa jemagatyň içinde biri-birine awuly kep aýtmak, ezýet bermek, börük goýsa-da ezýet berýär, selle geýse-de ezýet berýär, sakgal goýsa-da, mesjide gelse-de awuly kep aýtýar, gelmese-de awuly kep aýtýar. Bir topar pahyrlar gaçyp gezip-ä-dä mesjide gelip bilmän. Awul kefiň elinden näme etjegini bilmän. Näme diýip musulman beýle bolmaly? Ozal-a mesjide gelýän ýok. Mesjide gelýän adam Hudaýdan gorkmaly dälmi? Ýygnajak bolmaly dälmi? Bir mähebbet etjek bolmaly bir, jemlejek bolmaly bir, Hudaý üçin bir Hudaýdan bir gorkmaly bolar ahym. Mähebbetleşdirjek bolup, agzybirleşdirjek bolup, bir süýjülik etjek bolup, Yslam şony söýýär, Resulullajan açyk aýdypdyr ki, Mu'min ynamly boldy, muslim salamatly, yzasyz boldy. Wal mujahid, mujahid kim? Men jahada nefsehu, nefsi bilen jihad etýär. Nefsi bilen jihad etýär. Nefsi gülüşdirjek, oturyşdyrjak puç gürrüňler bilen gije on ikä, bire, ikä çenli ertir namazdan goýjaklar. Äý, goýaýlyň şu gürrüňi diýmeli. Gürrüňdir süýji, samança ýok güýji diýipdir köneler. Äý, bolar diýipdi, din gürrüňi bolmanyndan soňra, din boldy-da indi ýataýly, ertir namaza turaýly. Jihatdaş. Şäherleň içinde nagat giç ýatylýar. Elhamdülillah Hudaýa köp şükür. Elhamdülillah obalarymyz gowy. Ýatsaň basym ýatmaň barnamasynda. Bir sünnet ahym. Din barnamasy bolmasa dünýäň barnamasynda güýmenmeli. Nagat şäherleň içinde gije on iki birden bäri ýatylanak. Eý ýaş oglanlar, eý türkmen doganjyklam, eý hajy dädeler. Indi gije uzaldy. Gaýrat ediň, şu günlem dörtden 20 dagy-da geçende daň atýar diýsek, sagat onda ýatsaň-da dörde çenli alty sagat bar. Gaýrat ediň, Hudaý üçin, dörtde tur-daň iki rekat täheçjüt okyň. Eý, ýaş oglan, saňa aýdýan, mert bol, daýaw dur. Hemme kişi ukudaka, Allaň huzurynda Allahu ekber diý-de keýp et-de dur, serişde bolarsyň. Iki rekat oky. Deslapky iki rekady ýeňiljek okymaly, bir Alham bir Kulhuwalla, bi bir ukudan açylmadan çürim. Pygambarymyzyň öz täheçjüt ýoly şejirik. Deslapky iki rekady ýeňiljek okymaly, salam berdiňmi, indi asyl täheçjüt indi başlady. Indiki iki rekady uzak oky. Her näçe uzakla, uzaklaşdyr. Tä dörtden 20 dagy geçýänçä şuwullem. Owkat bardyr gözleň. Täheçjüt namazdan paýly boluň. Iki güne bir gaýtar-da bolsa, üç günden bir gije-de bolsa, hepdede bir gije-de bolsa, gyş bize oljadyr. Tä ýaz gelýänçä, gije-le gysgalýança, gaýrat ediň il-günümizde täheçjütli adam bolsun-da. On ýyl, on bäş ýyl mundan ozal ýaşulular bardy, täheçjüt okyýardylar, hemmesi dünýeden geçip gitdiler. Goý täheçjütli bolsun biziň il-günümiziň içinde. Bir wagtda Hindustandan bir alym adam Mekgeden Medinede gaçyp gidipdir-de iňlisiň elinden. Oňam soňram eşidipdir, o 300 ýyl, 200 ýyl mundan ozalyň gürrüňi. Eşidipdir Hintde tä ýene ulamalar döräp din ýaýratyp bärler diýip. Bende gözünden ýaş akdyryp aglapdyr. Häý, häý diýipdir. Täheçjüt namazda baý o ýurtda gözden ýaş akdyryp aglanyny, Hudaýa şu ýurtda yslam ýörisin diýip, ahyr haýyr-dogaly kabul bolupdyr diýsene diýipdir. Häý, häý diýipdir. Täheçjüt wagtlarda baý her kim-her kim doga ederdi. Hint diýarynda-da bir din ýörisin diýip, baý täheçjüt wagt Ýere damjyklap, damjyklap, jomp-jomp gözden ýaş-da akdy, Allah kabul edipdir diýsene diýdi. Ýurtlarymyzda bir öz eziz Watanymyzda dur, gözden ýaş aksyn, akmasa-da şolaň agzynda bir ökeneýliň. Täheçjüt Allaň huzurynda duraýlyň. Iki rekat, dört rekat, tä sekiz rekada barýança. Bir tor ulamaly 12 rekata barýança diýýär. Men täheçjütden çüýme gürrüň berjekkädim ýöne ajap pursatda güýz güýz gije uzalyşypdyr. Ýene aýdýan ajy dädeler, ýene aýdýan saňa eý ýaş oglan, jowan oglan. Eý ýaşajyk sada türkmen, seň amadegiň kändir ha. Allah bizi sada ýaradan milletdir. Biz imanymyzda kämil milletdiris. Biz garabagry milletdiris. Biziň ata-babalarymyzdan perişde ýaly öwlüýä kän geçipdir. Heleýden erkekden. Hatda birniçe dünýe boýunça ulamalar aýdýar, türkmen tanaýarlar. Türkmeniň adamlary basym Hudaýyň dosty öwlüýä bolýar diýýärler. Näme diýip sada millet, Hudaýyň huzuryna basym girýär. Hokgasyz millet türkmen diýip aýdýarlar. Gaýrat ediň, jihat ediň öz nefsiňiz bilen. Ýöne mydyr-mydyr gürrüň bilen heýf bu gürrüňleri şäherleň içinde bir towar adamlar eşitmän dünýeden geçip gitjekler-dä. Heýf we hezar heýf, müňlerçe heýf. Belkem Allah olara-da bir derman seçilip duran gürrüňlerden nesibelerini Hudaý goýsun-da. Wal muhajir men hajara zunuba wal hataýa. Rawahu Ibn Habban fi sahihih. Pygamber aýdypdyr, mu'min. Yzasyz adam. Muslim, yzasyz adam, mu'min, ynamly adam. Mujahid, nebsi bilen jihad etýän adam. Muhajir kim? Hijret etýän, günäsini äkderen adam. Kän açyk din, din maňzyny aýdyp bereýin. Din manasyny aýdyp bereýin. Bir manaýy ki, tamam firkahaýy islamyň ulamalary ýeriň ýüzünde Iranu, Türku, Türküstanu, Hindu, Sindu, Pakistanu, Efrigau, her ýerde musulman alym bolsa, din tanyýan bolsa bir zada muttefik nezer. Nämäge? Ine şuňa. Tesbi sanamakdan, ýa omra kän gitmekden, ýa kän hatmy Kuran okymadan bir haram äpbermegiň sogaby kändir. Gaýta aýdaýyn. Tamam musulmanlar, tamam firkahaýy islamy, hemmesi muttefiki nezer. Hemmesiniň nazary bir näme barada? Kän omra gitmeden, kän hatma döwrelerden, kän tesbih sanamalardan, nefil ha baý diýerler. Kän rejebaý arazalardan, nefillerden. Bir haram äpbermegiň sogaby kändir. Dünýe boýunça tamam ulamalar şuňa muttefykdyr. Her firkadan bolsa. Allah we Muhammed Resulullaha imany bar adamlar bir daşy barda. Eý ýaş oglan, diniň jemaly, diniň nury günä äpbermek bilen owadanlanýandyr. Hamana tamam musulmanlar hemmesi ýylda on gaýtar umra gitsin. Hepdede Kuran hatm etsin. Emma haram iş edip gezsene yslam owadanlygy görünmez. Mutmain boluň. Hemme keş gowy iş sogap iş etsin ha. Emma günä haram ýörüp dursa hamana şol iş edip duran adam-da sogap etýär günä-de etýär ýok bu bolmaz. A bolmajak bolsa men sogabymy äpbereýin ýok günäni äpber sogabyny äpberme. Diniň yzzaty, jemaly, owadanlygy Şeýtan bizi allamasyn, Ýo, sen tejwide ökde, sen ussatlara gatnapbaň, sen kän hatm okyýa. Ýok, Kuran Allaň kalamy afzalul amaldyr, emma günäni äpbermek, bir günäni äpbermek zorly pirleň keramatyndan-da günäni äpbermegiň keramaty güýçlüla. Kyýamat gün görersiňiz. Diniň asl mana gürrüňleridir, gadyryny biliň bu aýdylýan gürrüňleň. Şu gürrüňleň şu diniň ma Araplaň bir haýp men kän gürrüňlem galyp barýar. Ulamalaň bir kanuny barda eý jemagat ulamaly bir derman söz aýdýa. Molla jalla, täze ahun bolanda ulamaly näme diýä. Men hurimal usul hurimal wusul diýýär. Men hurimal usul hurimal wusul. Bir adam köküni eline almasa, bagyň üstüne ýetip bilmez. Kökden çyk dogra diýipdir. Köki eliňe al, şahala eliňe geler diýipdir. Ol bir tikelle bolýandyr, göýli ýanyk tikelle. Köküni eliňe alyp gitseň, şahala yzyňa düşüp gelýändir. Köküni ýolýaň-da, ugraberseň, şahala yzyna düşüp gelýär. Emma ol şahaň biriniň ujundan çek, derrew üzüler. Bir zady biljek bolsaň köküni tutmalydyr. Men hurimel usul, hurimel wusul. Köküni tutmasaň, şahalaryna ýetip bilmersiň diýipdirler. Şu mahal men aýdyp duran gürrüňim-de diniň köküniň gürrüňidir. Gaýym tutuň şony. Şuny gaýym tutsaňyz bar, kän sogaply öz-özi yzyňyz düşüp gider. Şol ki ýaňky aýdan köküm bar, haram äpbermek hemme zatdan gowudyr diýdik. Şony al-da öýüňe gaşyn ugra, hemme sogaply yzyňa düşüp gider. Aýdýan-a bu gürrüň e kary geň zat aýt ýok geň zat kary aýdanak. Dünýe jahan yslam ulamalary şuňa muttafyk şu gürrüňe. Hiç yhtylafy gürrüň däldir. Diniň jamaly haram äpbermek bilen, nefsiň bilen jihad et. Aýyryp bilmeýäňmi? Ahunjallardan sora. Utanýaňmy zeň urmaga? Barmaga utanýaň. Zeň urmaga utanýaňmy? Dostuňa zeň urdur aýfonyny goý. Aýt dostuň kyrkbisin biri bar diýsin şije günäge mubtala bolupdyr aýyryp bilenak näme etsin diýsin. Emma dermanyň yzynda gez. Iki dünýäň abat bolar. Ýüzi-gözüň-de nurly bolar. Jübiň-de nurly bolar. Gabryň-da nurly bolar. Yslam nury ýüze çykar. Yslam nury ýüze çykar. Yslam nury ýüze çykar. Gijä galyp barýas ýene inşallah men sagat gözläp dun on dagygadan gijä goýmaryn gürrüňimi ýetireýin ahyryna çeli. Ine pygambarymyz bulara aýtdy göçüp ýörmäň diýipdir her ýerde boluň imanyňyza gaýym boluň diýipdir. Ohan pygamberimiz olardan sorapdyr. Şul aýdýan gürrüňim senetli kitaplarda bar. Indi Halyt Nebiň gürrüňine girjek bolup durşy. Zadül Maad Ibni Kaýýimde bar, Tabakaty Ibni Sa'dda bar we beýleki taryhy kitaplarda-da bar. We sa'alahum Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem an Halid ibn Senan hal lehu aqib? Fe ahbaruhu ennehu la aqibe leh. Onda pygamber aýdypdyr, Halyt Nebiň siziň taýfaňyzdandy diýipdir, şoň neslinden galan barmy diýipdir. Onda aýdypdyrlar, Ýok, Halid ibn Senan, Halid Nebiň neslinden gal, ýok, biziň il-günümizde galmady diýipdirler. Bir gyzy bardy, o-da dünýeden geçdi diýipdirler. Birniçe rowaýatlarda şo gyzy-da gelipdir Pygamberimiziň mübärek huzuryna. Bir ulukan gürrüň bar, şu Halid Nebi pygambermi, pygamber dälmi? Dünýe boýunça taryh kitaplarda jeditde we gadymda üstünde bir yhtilafy nazarlar bar. Öwelene bir toparlar aýdýar, Pygambarymyz aýdypdyr, meň bilen Isa pygambaryň arasynda pygambar bolmaz diýipdir. Emme bu tada-da pygamberimiz aýdypdyr şu kowma, Hä, diýipdir, Nebiýun zaýýahu kawmuhu Halid nebi diýipdir, bir pygamberdi, obasy innemedi dagy ony diýipdir. Indi şi rowaýatlary jembendi edip bir topar ulamalar aýdýar, Halid nebi, çün pygamber nebi diýensoň, biz türkmen ulamalarymyzda Halid nebi diýip aýdýarlar. Hazreti Begmyrat işan pir dagy-da Halyt Nebi diýip zyýaratyna barýanmyş. Şol dagyň eteklerine barandan dagy köwşüni da çykaryp, goltugyna alyp edeplije bolup gitýänmiş. Begmyrat işan takdyr, Allah rahmet etsin. Be her hal, bir topar ulamalar aýdýar, ol pygambermiş, emma mursal dälmiş. Nebimişdik, mursel dälmişdik. Nebi diýdigi-ä pygamber diýdigi, mursel diýdigi özüne kitap iberilen diýdigi. Hamana Isa pygamber hem nebi hem mursel. Şonda oňa Injil iberilipdir. Musa pygamber hem nebi hem mursel. Şonda Towrat inderilipdir. Emme Halet nebi nebimişdik. Şon mesihiýet tebliğ edýänmişdik öz zamanynda mesihiýet bolansoň. Emme Allah oňa kitap ibermändir. Bir kän ulamalaň nazary. Emme bir towar ulamalar aýdýar, Ibn Kesir ol alym aýdýar, Wal eşbeh ennehu kana rajulan salihan lehu ahwalun we keramat keza fil bidaýe li Ibn Kesir. Bir towar ulamalar aýdýar, pygamber däldi diýýär. Ýöne bir ulakan öwliýa adamdy, keramatlydy, geň-geň ýagdaýlary bardy, Allaň dostudy diýip aýdýarlar. Be her hal beýik ynsanmyşdyk şol. Emme gyzy pygamberimiziň ýanyna gelipdirmi gelmändirmi? Bir topar taryh rowaýatlaň gürrüňinde gyzy pygamberimiziň ýanyna gelip we pygamberimiz-de mübärek düşek ýazyp oturyşyň üstünde kowmy indemedik pygamberiň gyzy sen diýipdir. Emme bir topar ulamalar aýdýar ol Halet nebiň öz gyzy däldi, Halet nebiň neslindendi. Şol Halyt nebi öwünçäräk geçdi. Gyzy galar ýanak o zamanda dädi öwünçäräkdi diýip bir-de bir towar ulamalyň nazary. Emme şu dagyň üstündäki Hezreti Halyt nebimi dälmi? Ine muň üstünde-de yhtylafy nazarlar bar. Hezreti Halyt nebiýe bir toparlar aýdýar El-Jezairde diýip dagyň üstünde zyýaratgasy bar diýip. Bir toparlar Saudide diýip aýdýarlar. Emma Tefsir Ruhul Beýanda aýdýar, Inne kabrehu bi nahiýeti Jurjan ala kulleti jebel. Keza fi Tefsir Ruhul Beýan. Tefsir Ruhul Beýanda aýdýar, bir topar ulamalar aýtdy, Jurjan tarapda bir dagyň üstünde diýip aýtdylar. Ruhul Beýanyň aýdyşyna şu mahal Hezreti Halyt Nebiň dagy bolýar. Inne kabrehu bi nahiýeti Jurjan ala kulleti jebel. Jurjan tarapdaky gadym gümmet, şu mahal gümmet bolsun, şo dagda bir dagyň üstünde, dagyň adyna-da falan dag diýip aýdýar, şo dagyň üstünde diýip aýdýar. Be-her hal, Hazreti Halyt Nebiň şijirek yhtylaf rowaýatlar bilen Hak Resulullah aleýhissalamyň mübärek agzyna gelen beýik ynsanmyşdyr. Beni Abas taýfasy musulman bolup gitdiler we şo taýfada Hazreti Halyt Nebiň garyndaşlarymyşdyk. Indi bir wagt şu şu gabra hamana ulamalarymyz köne Buharadan, Hiweden gelen ulamalarymyz şy Halyt Nebi şo diýenmişdikler. Şo pygamber-de bolsa ýa beýleki bir beýik ynsan-da bolsa, zyýarat edilmäň ýoly belli fykhy hanafyda. Öýüňde iki rekat okyp gitmek, ol baryndan gowy. Ýok, baraňda okyjak-da bolsaň, mesjidinde ýa namaz okulýan ýerde iki rekat okyp, tamam pygamberler ruhuna we. Hak Resulullahyň ruhuna we hususan Halyk Nebiň ruhuna hemme zyýaratlar şu tüýsli edilýär. Fykhy Hanefi Fetawa Hindiýede şu gürrüňler açyk aýdygly. Alham Kulhuwalla, üç Kulhuwalla, on bir Kulhuwalla, birniçe Elhäkumut-tekasur okyp, şu merhumyň kimiň ruhuna bagş etjek bolsaň bagş edip, o hem kybla bakyp, Hudaýa gowy adamlaň hormatyna diýip doga edilýär. Oňam merhumlaň ruhy şad edilýär. Pygamber aýdypdyr, Men zyýarat gabra barmaň diýip aýtdym diýipdir. Emma indi ejaza berýän diýipdir. Hem ders alarsyňyz diýipdir. Ders al we adam gidajak ogy pygamber-de bolsaň, patyşa-da bolsaň, hem dünýäni äpbermege, haram dünýäni äpbermege sebep bolar, hem ahyret ýada salmaga. Ebu Hanifäň mezhep başymyzyň şägirdiniň ýazan kitaby bar Mebsut diýip. Şonda aýdýar, zyýarat gabra baramaly diýýär. Bir-ä dünýe haram dünýäni äpbermäge sebep bolar, dersden çürim. Bir-de ahyret ýada düşer ýaly, bir-de merhumyň ruhuny şat eder ýaly. Ine bir-de Ymam Agzamyň hökmüniň eteginde. Allah Tagala iman baýlygyndan aýyrmasyn inşaallah. Bir mübärek iki hadys-da okyp bereýin. Pygambarymyzyň ogly hesap we elbetde ýöne agtyklary Ymam Hasenjan we Ymam Huseýnjanyň hakynda Tasua we Aşura, Aşura gün Ymam Huseýnjanyň şehit bolan güni Ähli sünnetiň rowaýatynda iki mübärek hadys men hyzmatyňyza eşitdirip An Ebi Hureýre razyýallahu anh Kunna nusalli ma'an Nebi sallallahu aleýhi we sellem feýza sejede wetebel Hasan wel Huseýn razyýallahu anhuma ala zahrihi feýza rafa'a ra'sehu ahadahuma fewaza'ahuma alel ard feýza ada ada hatta ýakdi salatahu sallallahu aleýhi we sellem Hak Resulullah aleýhissalatu wessalam iki mübärek hadys okyp bereýin teberruken. Ymam Hasan jan we Ymam Huseýin jany artykmaç bir sylag edip gowy görýänmişdi. Senetli ähli sünnetiň hadyslarynda bar, namaza duranda Hazreti Ebu Hureýre rowaýat edýär. Seždä gidende Pygamberimiz Ymam Hasan jan we Ymam Huseýin jan dört-bäş ýaşlarynda Pygamberimiz seždä gidende böküp Pygamber janyň arkasyna minerdiler diýýär. We Pygamberimiz-de uzak durýanmyş seždede, tä şolar ýykylmasyn diýip. Oňam bir müdenne bolup turamaly bolsa-da, mübärek eli bilen habardar bolyp oturardy. Oňam olary ýuwaşjaksdan ýerde goýup, gaýta ýene seždä giderdi. We gaýta seždä gidende ýene ýaňky teberrik çagajyklar ýene Pygamberimiziň derman arkasyna minerdiler diýip aýdýar. Ja'al Hasan wal Huseýn razyýallahu anhuma ýestebikan ila Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem. Ashab-y kiram aýdýar, biz görerdik, Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam bir ýerde otyka, Ymam Hasan jan bir ýaş ulukan, Ymam Huseýn jan bir ýaş kiçi. Pygamberimiz aýrylanda, Ymam Hasan jan ýedi ýaşyndamyş, Ymam Huseýn jan alty ýaşyndamyş. Oňam indi dört-bäş ýaşynda bolmaly bolýar-da. Pygamberimiz bir ýerde oturanda ýaňky çagajyklary, agtyklary Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň derman ysly gülleri, Pygamberimiz aýtýarmyşdyk, Siz meň ysly gülümdirsiňiz diýýärmişdik. Pygamberimizi göreninden köýneklerine çolaşyp, ýortup, kä ýykylyp, kä galyp, Pygamberimiziň mübärek gujagyna böküşerdiler we indi rowaýat edýän adam aýdýar, biz görerdik, haýsy biri öňçäk barsa, Şol Pygamberimiz şoň boýnundan elini geçirip, gujagyna gaşyny çekip, maňraýyndan ogşardy. Oňa çenli o biri-de gelip ýetişende, ony-da gujaklap, ony-da ogşardy diýip aýdýar. Hak Resulullah aleýhissalam şonda aýdypdyr, Eý, adamlar! Men şu iki oglumy gowy görýändirin, siz-de şu ikisini gowy görüň, mähebbet ediň diýip. Ine, Ymam Hasan jan we Ymam Huseýin janyň bir Ehli-sünnet rowaýatyndan iki bir derman mübärek hadys. Öten ýylmy öňki ýylda zepçedesi bardyr, Aşura gününe birniçe fasyk, bir hapa, bir zaňňar adamlaryň elinden bir feji suratynda Ymam Huseýinjan Aşura güni şehit bolýar birniçe mübärek beýleki hoja nesilleri bilen bile. Aşura güni we ony tamam taryh kitaplary aýdýar. Ony görüp, ony okaýaňda her musulman, Alla pygambere imany bar adam ýüregi ýanýar ony okaýanda we eşdende. Allah Tagala olar şahadat elbetde özleriniň maksadam eşdikler. Din üçin jan berip belki mübärek kellesini elden beripdirler. Allah Tagala ol Resulullah aleýhissalam aýdypdyr, Jennetde jowan oglanlaň serweridir Ymam Hasan jan we Ymam Huseýin jan diýip. Allah Taala olaň bereketlerinden biziň üstümize-de ýagdyrsyn inşallah. Karylar, mollalarymyz Kurany Kerim hatm edipdirler. Inşallah Hak Resulullah aleýhissalam, Hulefaýy Raşidin, Ehli Beýt, tamam musulmanlar, hususan Ymam Huseýn janyň ruhuna bagş ederis diýip, bir Alham üç Kulhuwallah okyň, inşallah yzyndan haýyr doga eder, Pyragy doga edip berer. Okaberiň. Pir aga ilahi amin hatymy Kurany Kerim alty hatym bar diýipdir bagşydyň molla tarapdan we beýleki bir niçeler okypdyrlar şumal kagyz iberipdirler hatymy tehliller bar bir mollamyzda meriz ýatyr doga et başga muşkilimiz bar diýenler bar ilahi amin. Amin jan Hudaý. Başyla başga-da maryzymyz bar diýipdirler. Ilahi amin. Amin jan Hudaý iman ýörisin. Ak din ýörisin. Amin jan Hudaý. Mähebbet ýörisin. Agzybirlik ýörisin jan Hudaý. Ak mezhep, ak agydamyz ýöräp durmadan Allah aýyrmasyn. Amin jan Hudaý. Amin jan Hudaý. Amin birahmetike ýa erhamer ra. Berekella hemmäňize ýoldaşyňyzy eliňden tutaweriň iki dünýäňiz abat bolsun.